Şuara prezidentin ýanyna hukuk goraýjy edaralar, baş prokuraturalar bu işin ýokary kadyata geçmeýän isläni oklar. Sebämen bulara gowy düşünýän. Şol sebäpli hem olar jenaýat işini ýapdylar şoň üçin. Ýokary kadyata geçmeli üçin iş ýapdylar. Bilemok ýüze gurdular bu işden şo kadyata geçmeli üçin olar ýapdylar işi derňewi. Gülalek Rozeýewa 20 ýaşly gyzynyň gümürtük ölüminiň derňe işiniň Türkmenistanyň hukuk goraýjy edaralary tarapyndan besedlenligi hakynda Migrant Media taslamasyna gurrun berdi. Türkmenistanyň baş prokuraturasy şol ýanyňky edaralaryň iş derňewlerine hiç hili işi derňänliklerini hatda ýazypdyrlar we bu derňewde hiç hili delil ýok diýip ýazdylar. Bu işden men el çekemok, ýene de dowam etjek. Indi mundan beýle Türkmenistanyň hemme degişli edaralaryna arzamy ýazdym, hiç hil kanahatlanarly jogap bermediler. Bu jenaýatyň üstüne gitdigi taý ýapýarlar, näme üçin bilemok. Ölüm olarda suud bolmadymy, suuda hiç hil delil ýok diýe hiç kim günäkär däl diýerler. Türkmenistanyň baş prokuraturasy degişli hatynda Gülaleň gyzy Güljemal Jumamradowanyň Aşgabat şäherinde gümürtük ölüminiň täzeden derňelmegi üçin onuň jesediniň ekshumasiýa edilmegini sorap, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyndaky hukuk goraýjylary we baş prokuraturasyna ýazan hatyna Türkmenistanyň Jenaýat iş ýörediş kodeksiniň 31-nji maddesynyň 1-nji böleginiň 2-nji bendi esasında jenaýat işini gozgamakdan ýüz döndürilip kanuny laýyk netije çykaryldy. Şeýle hem arz edijiniň getiren delilleriniň öz tassygyny tapmandygy sebäpli barlyk işler besedildi diýip jogap beripdir. Diýişli etmişdi jenaýatyň düzümi ýok bolan ýagdaýynda jenaýat işi gozulup bilinmedi we gozulan jenaýat işi bolsa ýatyrylmalydyr. Türkiýede zähmet migranty bolup ýaşaýan Gülaleň 20 ýaşly gyzy Güljemal 1 ýyl mundan ozal Aşgabat şäherinde gümürtük ýagdaýda aradan çykdy. Gülalek we onuň ýoldaşy gyzyň owandarlygynda ýokary wezipeli adamlar bolan näbelli şahslar tarapyndan öldürilenligine ynanýar. Emma türkmen häkimiýetleri ony reddedýär we degişli wakada jenaýatyň ýoklugyny nykdaýarlar. Gülalek Türkmenistanyň häkimiýetleri tarapyndan gyzynyň gümürtük ölüminiň derňe işleriniň ýatyrylmagyna nägilelik bildirýär. Onuň pikirine görä, Türkmenistanyň hukuk goraýjy edaralarynyň beren jogabynda Gülaleň derňe işlerini gaýtadan dikeltmek baradaky talaplarynyň näme sebäpden ýerliksiz hasaplanýandygy we getiren delilleriniň näme sebäplerden öz tasdiknamasyny tapmandygy anyk we giňişleýin düşündirilmeýär. Gyzyma zulüm edip gyzymy öldürdiler. Onu men %100 bilýän gyzymy öldürilenligini ýöne hökümet şu zatlary derňemel halyna gizleýär-de. Ondan men hökümete näme diýjegimi bilemok. Men ýazýan arzalamda diýän onu näme üçin muň enamyna şikayet bar diýän ýazýan muň gözüniň göğü näme maňlaýynyň çapygy näme diýip ýazýar. Bize suud ediň diýip bolan diňe şu 3-nji etajdan ýykylanna, 3-nji gatdan ýykylanna bolupdyr diýip bize delil ýok diýerler, şu ýykylanna bolupdyr diýerler. Biz bir zat ýazýar olur, başga bir jogap berýär. Men hiç el kanahatlanamam. Maňa medekspert hatam bermedi, garaşsyz adwokat ýok, işimi alyp baryp derňejek, kömek etjek adam ýok Türkmenistana. Gülalek Migrant Media bilen öňkü söhbetdeşliginde Türkmenistanda ýerine ýetiriji we suud häkimiýetleriniň garaşsyz däldigine göz ýetirenligini aýdýar. Bu sebäpli ol ýurtdaky ähli hukuk mexanizmlerini ulansa-da adalat gazanyp bilmendigi üçin Birleşen Milletler Guramasynyň insan haklary boýunça komitetine gaziyetleriň we adwokatlaryň garaşsyzlygy boýunça ýörite hasabatça hemde adalatly gaziýet işine we adalatyň el ýeterliligine bolan hukuk boýunça ýörite hasabatça ýüz tutmak üçin garaşsyz adwokatyň gözlegine çykma meýil edýändigini aýdýar. Inni başgaça hereket etjek, daşar ýurtdan ýörite garaşsyz adwokatlar gözläp ýörün. Hiç kim garaşsyz däl. Inni Türkmenistana el üzüm. Men wara inni Amerika'daky şu insan haklary guramasyna ýüz tutjak. Şuara prezidentin ýanyna hukuk goraýjy edaralar, baş prokuraturalar bu işin ýokary kadyata geçmeýän isläni oklar. Sebämen bulara gowy düşünýän. Şol sebäpli hem olar jenaýat işini ýapdylar şoň üçin. Ýokary kadyata geçmeli üçin iş ýapdylar. Bilemok ýüze gurdular bu işden şu kadyata geçmeli üçin olar ýapdylar işi derňewi. Gynan tamam bu Türkmenistana
garaşda derine işlerini geçirmeyene, may vermeyenligi, prokuraturaların näme üçin, näme sebäpden derine işini yatırandıklar hakda anyk we giňişleýin maňa dogry jogap bermeýänleri, ýokary derejeli kadiyetlere yetirilmeýänligi, ýa biziň ýurdumyzda adalatyň ýoklugyny şu zatlardan belli çeýim. Ondan biziň Türkmenistanda bara bu işleriň garaşda adwokatyň, garaşda kadiýetiň bolmaýany ol prezidentiň özü gönünden göni özü belliýär bu zatlary. Türkmenistan 10 ýyllyklaryň dowamında awraýly halkara guramalar tarapyndan adam hukuklarynyň bozulmagy bilen baglanyşykly tanqid edilýär. Garaşsyz ekspertler ýurtda kanunyň hökmürawanlygynyň üpçün edilmeýändigi barada ençeme ýyllaryň dowamında gurrun edýärler.